Lebawın toylary hemmişe üýtgeşik bolýar. Daň bilenjik aeroporta geldik. Toparmadan üýüşüp, guzoklaşyp salamlaşdylar. Söhbet geldi we elbetde ýanyna Atabek. Hemme zade ýoş-ýoş izi aýdyp berdi. Ýola düşdük, samolodumuz uçdy. Birinji ünsimiz çekýän zat Bulut Zawod. Umuman şeýdip goňluk, ýol boýum hemmämize güýmäp gelen elbetde Atabekdir. Görnähili odan Türkmenawat halkary howa mendili. Son karoçum Atele geldik. Atelim nirde yerleşýär diýäňmi? Elbetde Edil howa mendiliniň gapdalçygyna. Näde howa mendiliniň öýdi? Lewapda Söhbet Jumayev bilen inşallah bu Lewa bilinne şuunda gowgurdyk toylar bolar. Ilk bolsa bu pursatlardan goýarys. İnşallah goýarys. Ine şeýdibem ýola düşdik. Ýol uzak bolanda näme? Ýani ýoldaşyň gyzykly bolsa, ýolum gyzykly geçer. Türkmenawat şäherinden çykyp barýas we birinji girjek şäherimiz Sakar şäheri. Elbetde olum Sayad etrawyna ýerleşýär. Aýdymy mada ýadyma düşýärmi? Sayadım. Hey! Şeylerik bilen ýolumyz dowam etdik we Garabek ul etrawyna girdik. Ne görýärmi ýazygyjy ýazyp durandyr. Garabek ul şäheriniň özüne geldik. Iň ul dasprymçasyny soza şular ýalyk Çelewişka. Çelewişkamy ýa Altynasryň wişkasyny bilmedim. Ýöne her kim şu taň gowulan eken. Enäde halaja geldik. Gelmeli nokadymyza da geldik. Berde de häzir şadyan moşy toýlan birini sogurt netip bolsa. Iň täsin adam men üçin elbetde Pelwert boldy. Bu görýäniňiz Pelwert owasy. Pelwertiň nämeden bilýänler kommentarda belläýin. Ine şeýdip birazjyk dinjimiz aldyk, demimiz aldyk we hemme kadrda da öweljanma. Özüm şoňa geň görýär. Ýola düşdük de toy ýerine geldik. Lewa vilayatynyň Halaç etrawynyň Stalin owasyny Söhbet Jumayev bilen bir owadan gaptoýa geldik. Häzir ýüzler bizi şuň hasam joşdurma kadar kirden töwüldü. Man soňky toýlar gutly bolan Allaha ýakim Hudaý eter. Bu toýlardan goýar netip boldy. Hemme de Hudaý eterdi. Ýöründük etdik. Ýördim. Ýör. Estradymyzdan Söhbet Jumayewiň bugun töweleme. Gönüm toy başlanymyzdan esasy müştaklar, ýaş ýigitlerimiz geldi. Söhbet aýdymaýdança berde Atabek dumka gitdi. Bir zadyňa ulal adasyna girdi. Ondan kameraň örtdi. Oho, halo wakim etdi de toýa dowam etdik. Ine bu da bolsa Türkmenistanyň at gadan artisti Ustad Tazanamyz Atta Halipa. Berde bolsa ýene de öz DJ. Öz DJ-den sordyk. Owa toy näde diýsem daş diýe sordy. Ine şeýdip şahatlyk şowkura beslenip owadan toýmazy nesip edenden gowy edip sowduk. Berde bolsa iň täsin toyun marketi. Toyun marketi ýagny sewdagarlar çykyp şeýdip sewda edýär. Ýaşulymyza modatça töweleme. Atabek näme diýer? Ine şeýdip şowkunja toýumyzy sowduk. Bir näçe sunuw diýişgärler hem goşuldy. Esasanam Gülälek şeýir we hem toýda bardy. Anonda toýlar toý ulaşsyn biz bilen galyň like goýun, repost we podpisat etmeňi unutmaň. Neşun Dowran halifanyň bereketli olajagyny ulur toý edipdir, ne saparjanyň bagtyrmyş toý. Dowran halifa toýlar gutly bolsun. Geleniň aýagy düşün Allaha bu jogy artyk şowluk, ýugluk, bowlukdan dolduryp oturmak niýetleri. Toýlarym toýlaşsyn. Saparjan bagtly bol. Dowran halifa toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Saparjan kursaş bagtly bol. Allaha oglaýdyň kan bolsun. Bugün ine Dowran Sapar filan toýlary başlady. Töweleme Saparjanyň kiçilikden öňden bir garaşyp gören toýumuz da bugün. Hemmemiziň bagtly bolsun Saparjan. Netip bolsa bir oğulcuklary gyýjaşlar boldy diýip şuňalak toýlar tuttursunlar netip bolsa bizem şu toýlaryň şaýady bolali. Dowran janyň sag bolsun, gutly bolsun, hemmemiz Hudaý etirsin şuňal toý etmek. Bugün toparmyz bolup inşallah mendil topar bilen gowy edip sowart diýip umyt edýär.
Bugün biz Döwran Halipaň oğlu Saparjanyň toýuna geldik. Allah jan ýaşlar bagly bolsun. Halipa toýlar gutly bolsun, ojaň diýilmidi, ama toý bolsun, toýlaňda da hyzmat etmek bize nesip etsin. Gutly bolsun toýlar. Ha bugün biz Halipamy Döwran Saparowyň döwlet ojagyna toýa geldik. Saparjanyň toý gutly bolsun, bagly bolsunlar Allah jan. Toýlaryňyz toýulaşsyn. Indiki şu wagtlar awty toýuňyza gelek nesip bolar.